Ine müşderiň eline-de çatylda. Ýeke-ýeke üstüne bassaň. Armalsda. Bu gün hem 4 sany gije-gündiz only kamerany usta Ine hormatly ildeşler, bu gün biz Gyzlakjar obasynda 4 sany umly kamera guramana geldik. Ine şu Saýat şäheriniň Gyzlakjabr obasynda Atajan Alok diýseň hemme kim tanaýar. Ine şol Atjan agaň öýüne şu taýyk kamera gurmaga geldik. Dowam edýäs. Ine hormatly ildeşler, Biznes Türkmenistan kanalymyzda bu gün hem 4 sany gije-gündiz umly kamerany ustanowka geldik. Dowam edýäs. Armalsda. Şeý diýip akkuratynja edip korobkalyja. Goýup otyň ha işläp oturyňam görsün ha halk. Ine hormatly ildeşler iki sany kameraň ýakyny goýuldy. Bu kameralar aýdyşym ýaly Dahova firma. Gaty gowy kaçestwada gije gündiz svetnoý alýar. Sesem alýar, görüntem alýar. Lýuboý ýurtdan, daşary ýurtda bolsaňyz, tapawudy ýok, ýagny ýurt daşynda boluň, içinde boluň, eliňizde görüp bilýäňiz. Ýagny Wi-Fi üsti bilen görüp bilýäňiz. Indi şu şu kameramyz müşderimiziň şu tarabyny obzor edýär. Şu taraby alýar. Ikinji bu kameramyzam müşderimiziň aýaguç tarabyny alýar. Ine şu taraplary alýar. Dowam etýäs. Ine hormatly ildeşler, bärde şu tarapda-da iki sany kamera goýduk. Ýaňky aýdyp geçişim ýaly Dahua firma. Bular yssa sowuga, ýagyşa gara hemmä çydamlydyr. Umny kamera bolup çykýar, gije-gündiz svetnoý. Serediň, bu tarapky görýän kameraňyz müşderimiziň ine şu tarabyny alýar. Polny şu tarapa obzor etýär. Ine bu görýän kameraňyzam ine jaýynyň şu tarabyny tutuş alýar ine şeýle. Köçe bilen ine şular ýaly obzor alýar. Dowam edýäs häzir telefona, telewizora çatybam görkezeris. Antenna antenni goýaňda ses çykýar diňe. Hä antenni goýaňda. Hawa. Hawa, hersiniň üstüne basaňda. Mişkanam içine dykyp goýun akkuratno. O hemme kabeller bu. Ana. Geldi geldi. Mişkan näme etjek? Oýnatsaň näme etjek? Hadi örk öwretdi. Ne prosta indi. Müşderiň eline-de çatylda. Ýeke-ýeke üstüne bassaň, ýeke-ýeke görkezýär ine. Sesli adam hem etýär. Nesip etsin ine, gül ýaly. Diňe.